179-njy jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, bu gijeki sorag-jogabymyzyň awalky soragy ki daşary ýurtdan şony sorag etdiler. Şu sorag-jogap bölüminde şony jogap bermeklik islendi. O bir sorag şu ki, injir bag bar. Şoňa meňzeş zeýtun bag bar. Allah teberek we teala Kuranda şoňa ant içipdir. We tin we zeýtun. We turi sinin we hadal beledil emin. We tin we zeýtun. Injire Hudaý Teala kasam içipdir. Çopan zeýtun bagy kasam içipdir. Osam näme? Oňa ahun aga diýýär. Şu Allah Tagalanyň kasam içen baglary aýa şuny ýakmaklyga ejaza barmy diýýär. Ýakanyň bilen Hudaý tebarek we taala kasam içen zady ony odun etmesizlige delil däl. Ony Hudaý Taala şoňa miwelygynda, baglygynda bir ulakan bir gudratlaryny goýupdyr, ulakan bir şefa tapmadan üçin bir sebäpleri goýupdyr. Ki adamlar şony görüp-de şoňa Allatagalanyň gudratyny ýagyn etsinler. Injir bagy bolsa guryýan bolsa, tut bagy bolsa guryýan bolsa, şu zeýtun bagy bolsa guryýan bolsa, şu suratda musulman doganlarym ony odun etmeklikde hiç bir aýyp ýok. Elhamdülillahi wal minne. Hop, tadan men bir göreyim musulman doganlarym birden birini esir alyp-da, bolup nägip gürrüň etip bolsa gürrüň edeyim. Ikilenji sorag şi, Bir musulman dogan soragy şu ki, Pygamber aleýhissalamyň esasy barmyş, hawa. Onsoň şu esa ele almaklygyň hokmy näme? Asa eliňe almaklygyň hokmy mustahap ýagny. Asa alanyň bilen almanyň bilen günäkärçiligi ýok, ýöne pygamberiň sünneti diýip almaklyk mustahap. Ýöne bir zat bar-da, asa-da pygamberimize pygamberçilige ýetiripdir, zat edipdir. Mysal üçin, bir ýaşulurak bolaňda almaklyk gelşikli-dä. Bärde-de biri alsa alypdyr. Oňa pygamberiň sünnetine meňzeş boljak men diýip. Ýöne gelşiklisi bir il arasynda töhmetden gaçmadan çüri millet-de bir nädip diýýär diýdirmeklik-de bir gowy däl. Ha, bir mustahapbatyň üstüne bir din-diýanatly bir millete başga birini kökelmeklik dogry däl. Ine şu ussatlaryň ussady biri bardy. Men ussadymdan bu ýaňky Erjebahyň tagsyýetde okaýarkam ussatlaryň biri Men diýýär, mowluda çagyrdylar meni diýýär. O bir de şine halaka bar, pygamber sünnetçi. Şu alaka iki gerşiň arasynda goýberilýär. Şunda biz goýberýärdik diýýär. Onsoň diýýär, il arasynda bizden ne sorag etdiler diýýär-de. Sen mowluda ne geleňak? Mowluda gel diýdiler diýýär. Muny nädip beýan diýdiler diýýär. Aýyr muny diýdiler diýýär. Onsoň men ustadyma Mufti Taki Hafizahullah diýen name ýazdym. Ustad şeýle-şeýle. Bize täze ahun bolup gelen adam Pakistanda okyp gelipdiler. Türkmen ilahynda okaýan, beýleki okyp gelipdiler, beýlen okyp gelipdiler. Şüňňür ýerden okyp gelen ahunlaryň biri, ýa ussatlaryň biri. Hon men şonda diýýär, name ýazdym ussat şeýle-şeýle, maňa mowluda gel diýýärler, selläň alakanyny ýygna diýýärler, men näme edeýin diýdim diýýär. Onda diýýär, jogap berdi diýýär, mowlud diýip duran zada barma, emma munyňy ýygna diýdiler diýýär. O näme mowluda barmaly däl, şon şu wagt okylýan mowludlarynda bulaň kän bedgatlar bar. Etikat taýdan, amal taýdan şerigatda ýok zatlary sogap diýip bermeleri bar. Ýalandan çaryýaryň biri beý diýdi, ikilenjisi beý diýdi, üçlenjisi beý diýdi, dördünjisi beý diýip ýalandan ýalan kepleri goşmaklary bar. Mowluda barma ýöne kelläň alakany ýygnaga diýipdir. Näme diýip? Şo mustahap-da. Mustahaby terk edeniň bilen günäkärçilik ýok. Onsoň şu taýdan il arasynda biz ýaşap ýäs. Haýsy bir zadyky mustahap bolsa, şu mustahabyň üstünden millete bir kep gürrüňe galjak bolsak, töhmete galjak bolsak, millet bir başga gürrüň gözlejek bolsa, şu mustahaby etmeseň gawy. Biz awaýyl şi alakany ýygnardyk. Soram-soram öwrenişdi-de, soram biz-de goýduk dogrusy. Şo suratynda eliňe asa almaklyk-da bir mustahap bir zat. Asa aljakmyň bir 45 ýaşa, 50 ýaşa bir çal sakgal bol, bolmasa bir ak sakgal bol. Ondan soram eliňe alsaň, ol beter gelşikli bolar milletiň arasynda gürrüňe galmaz. Şu wagt biziň öz aramyzda bar-da, ýaş başyna eline asa alypdyr, pygamberiň sünneti diýip, nädip gezip ýörip, millet şoňa näme etýär? Barmak çommaldyp gybat etýär. Millet şoňa töhmet durýar. Sen eger töhmete galjak bolsaň, hak üçin gal, farz etmeklige, sünnet etmeklige, sünneti muakkede etmeklige, şerigatda et diýlen zady etmeklige biz janymyz feda bolsun, malymyz feda bolsun, abraýymyz feda bolsun. Emma mustahap derekli bir kep gürrüňe galmaklyk we hatda milleti kep gürrüňe goýmaklyk şu ýaman, milleti töhmete goýmaklyk şu bir gaty bir teleke zat ýaly. Mowlana Muhammed Ömer Serbazy rahmetullahi biziň ussatlarymyzyň biri bir öz Serbaz daglykda bir ders berýän ýeri bardy, şäherde-de öýi bardy. Onam Serbaza gaýdanda ýaňky balagyňa balagyň balagyň. Balagyň indi şu topuk bolsa, iňki azy ştada durmaly-da, topuk asylmaly däl erkek adamyňky. O bolmasa gowragy ondan göňräk, iňki ortasy näme şi baldyryň ortasynda durmaklyk. Pygamberimiz başarsaň gawudyp baldyryň ortasynda goýma balaň diýipdir. Feýne beýte muny başarmasaň eterräk diýlipdir. Ony başarmasaň ondan eterräk diýlipdir. Eý zenanaň hemişe topugy görnüp gezmekligi namazda dogry däl dämi? Namazda zenanaň topugy görünse dogry däl dälmi? Hawa dogry däl. Eýni erkek adam da şo dogrudan namaz bolsun gaýry namaz bolsun topugynyň basylgy bolmaklygy balak bilen jurba bilen dogry däl. Indi sözümiň aslyna baraýyn. Şonda Mowlana Muhammet Omar Serbazy rahmetullahi aleýh ýa Serbaza gidende balagy dagda baldyrynyň ortasynda-myşdyk. Emma şähere gaýdanda etek gaçyrardy diýýär. Ýa ussat nä beýtýäň diýlende, muny am adamla muny görüp masgara ederler, dinden çykarlar diýerlermişdik. Şo taýdan edemak diýermişdik diýerler. Ondan şo taýdan oň-da hokmy şeýle ýaly. Musulman dogan sesim barýarmy saňa? Sesim barýarmy? Essalamu aleýkum ahuna. Wa aleýkum esselam we rahmetullahi we Sagman otyrsyňyzmy? Şükür şükür gowmy ahuna oňatmy sagam. Elhamdülillah. Mergen aga özüňmi? Özüm özüm ahun aga. Mergen aga sorag barmy okyp berjekmi? Okap bereýin ahun aga. Bir gör. Bir soraglar bar ýokarda. Tarykat zikrine nähili oturmaly? Gysgaça aýdyp beräýseňiz diýýär. Tarykat zikrinde nähili oturmaly? Tarykat zikrinde Indi dört däne tarykat bar, ol üç tarykat bilen meň bir kän aşnalygym ýok, özüm tarykatyň adamsy, men hem sofyň biri, biziň hem sada pirimiz bar, biz hem sofçylyga gol beren, elbetde sofçylykda şol Nakşbendi tertipde zikri hofi bar. Ýagny diliň bilen zikr etmeýärsiň, ýürekden zikr etýärsiň, we şo suratynda oňa bir hiç bir tertip ýok, bir Ýüzüň gybla garşynda otur, ýüzüň ýokaryk etde otur, gaýrak etde otur, bularda günäkärçilik ýok. Gawusy ýöne gybla garşy bakyp oturyp-da, ikidyz oturmaklyk we içeriňi bir garaňkyrak etmeklik, goşa suratynda gözüňi ýummaklyk we diliňi depek kentlewe ýabşyrmaklyk bulaň hemmesi seň zehniň, pikriň jem bolmadan üçin bir sebäpler bular. Ne farz, ne wajyp, ne sünnet, ne mustahap hiç zat däl ýöne. Eý, şo bir adam Kuran ýat tutjak bolanda, her bir ussadyň bir tertibi bar. Men bir hüjrä baramda, şägirtler hemme diwara bakdyryp goýupdyrlar, öýüň daş töwereginde. Muny näme etýäň men diýdim men. Kuran hifz etmeklik maksat, Kuranyň ýaňky mugallymy mollalaryň hemmesini karyjany diwara bakdyryp goýapdyr. Näme etýäň? Onda bir-birini gözleýärler, hawaslar pert bolýar diýdi. Bu bir tertip-da, hawaslar pert bolmasyn diýip. Şu suratynda topçulykda nagyşbendi tertipde gybla garşy bakýarsyň, başarsaň eçeriňi garaňkyrak etýärsiň, oglan-uşagyň gyýykçyzrak ýerine barýarsyň, gözüňi ýumýarsyň, diliň depe kentlewüge ýabşyryp, ýürekden Allah diýmeli. Näçe galp bolsa, galbyň iki barmak eteginde şu suratynda Allah diýeňde, şu taýda latife-i galp diýilýär. Terjimeten ulamalar şony aýdygly, zikri galbyň özi hadysdan sabyt elbetde, Pygamberimiz aýdypdyr ki, diliň bilen zikr etmeklik bar, kalben zikr etmeklik bar. Kalbyň bilen zikr etmeklik 70 barabar sogaby diliň bilen zikr etmeklikden afzal diýipdir. Oşa suratynda sadaja şeýle başga bir nagadar bir ýol gyşardan sofyla bardyr, rabete diýip, ony tesewwür et, muny tesewwür et, bu tertipler sünnete mutabyk däl. Oşaňa meňzeş başga hiç bir maksat ýok. Ne reňk görmek maksat, ne ses eşitmek maksat, hiç zat. Allah Tagala razy bolsun diýip, Allah Tagalany hazyr nazyr bilip, Allah Tagaladan sogap hantama bolup, Allah Tagalany muhabbet bilen, azamat bilen, ulluk bilen, howf bilen, umyt bilen ýatlamaklyk. Başga bir zat ýok ortada. Hawa şeýle. Bärde-de bir sorag bar Ahun aga. Hawa. Näme üçin näme üçin beýleki sopylar size wehhabi diýýärler diýen. Hawa, bi we-de ne sorag şi, näme üçin başdaky sopylar. Bize wehhabi diýerler diýýär. Awala weze wehhabi wehhabi diýip bi Muhammed bin Abdulwahhab bar Mekgäň adamsymişdik. 300 ýyldan mundan ol geçen adammişdik. Wehhabi diýlende şoň yzyna düşýärmika diýilmeli-dä. O Hudaýyň bendesi dünýeden gidipdir, oň hakynda taryh boýunça ikilän nazar bar. Öwýärler-de bar, ýamanlaýarlar-da bar. Ýöne biz tahkyk edip gördük. Ussatlarymyz-da tahkyk edildi. Muhammed Abdulwahhab diýen adamlar mezhebiň adamsy. Dört mezhepden hembeli mezhepmişdik. Sopçylygy kabul etýänmişdik. Tarawa 20 rekat diýýänmişdik. Dört mezhepden bar ahym, öz mezhebinde duran adammyşdyk ýagny. Aýtjak bolýanym wehhabi diýlende oň yzyna düşýärmika diýmäň-de. Biziň öz aramyzda wehhabi diýip bir jemaat bar. Bu wehhabi, wehhabi diýenlerde bir has agyda-da bar. Bize näme wehhabi diýerler? Bi gomrah sofula bar. Şu gomrah sofula özüne görä bolmasaň şo töhmetden peýdalanýar bular. Şu töhmetden bir asly wehhabi diýip biziň biziň aramyzda jemaatlar bar. Şolar teleke görülýär, teleke-de görülmeli özlerini. Hawa, han şol kitaby inäl eken. Ýanymda dur inäl eken. Şu Haýatul Kulub diýen kitap bar. Şu türkmen il arada biziň türkmenimizde, türkmen sähramyzda 47-nji ýyl paýlanan kitap şu. Şuň içinde on bir däne-de zat bar. Bütin ähli sünnete ters. O hem şu wehhabi wehhabi diýenleň agydasy ýigrenmeli zat. Ola sopçylygy düýptürşe bilen kabul etmeýärler. Şu wehhabi diýen adamlar. Dört mezhebi düýptürşe bilen kabul etmeýärler. Şoňa meňzeş üç talagy bir talak edip bereli. Millete zynatdyr kesip bereli. Şoňa meňzeş tarawany sekiz rekat okadanda bolýar diýip bereli. Şoňa meňzeş Allah Taala ol arşyň üstünde karar tapypdyr diýip bereli. Şoňa meňzeş bir entejik bir tark-turk bolsa palany kafir boldy, moşrik boldy diýip tekfir edip berildi. Ozam bula özi şotan biziň aramda bar zat, ýok zat däl. Ýöne bu sofylar bize ne gomra wehhabi diýerler. Bulaň ýanynda wehhabi kim? Bula her kim bir Alla sygynmaly diýse şulaň ýanynda wehhabi. Halyňky bir Alla sygynmaklygy biz Muhammed bin Abdulwahhabdan alamzak. Ondan almaly bolsa hak bolsa alaýly. Biz bir Alla sygynmaklygy Ymam Azam rahmetullahi aleýhden aldyk. Ymam Azam rahmetullahi agydasy bar, Reddül Muhtarda geligli, Hendiýede geligli, Muhitul Burhaýnda geligli. Näme diýýär Ymam Azam? La ýenbagi li ahadin. Hiç bir adama dogry däl diýipdir. Ey ýed'uwallaha illa bihi. Allah sygynsyn meger Allanyň özi bilen sygynmaly diýýär. Eý näme diýip orum? Näme Allaň özi bilen özüne sygynmaly? Eý bizatihi we esmaihi we sifatihi. Şu Allaň owadan atlary bar, Ýa Rahman, Ýa Kerim, Ýa Alim, Ýa Şekur diýip, şu Allatagalaň öz owadan atlary bilen Allatagala sygynmaly diýipdir Ymam Azam. Wed-duaul ma'zun, ijaza berlen doga şu diýýär. El-me'muru bih, emr edilen doga şu diýýär. Mä ustafidu min kawlihi taala, bu Ymam Azam bu akydany men nirden çykardym diýýär? Kurandan çykarypdyr. Welillahil esmaul husna fed'uhu biha. Allah Taalanyň owadan atlary bar, şu owadan atlary bilen Allaha sygynyň diýýär. Indi şu bir Allaha sygynmaklyk Ymam Azamyň akydasy. O şu gözüňe dönen sofula şonça alyp barýan ýolunda towhidinde ýalňyşypdyr. Aýy, kyrky, ýüzi, ýyly bedgat taamlary iýip ämin diýşip durlar. Şu taýdan biz-de buň dogrusyny aýtýas. Şola söýmäni näme etjegini bilmäni Töhmet gurup bar milleti şoparym gaçyrmaklyga alada etýärler. O arada biz olar bilen munazyra-da etdik-de ýagşy bökýän sofylar bilen dagy. Oňa olaryň hakky nämeligi belli boldy. Onsoň şo taýdan olar bizi şoparym duşman tutundylar gynansak. Sözle. Başga sorag ýok-da. Hop. Bu taýdan bir sorag bar, men sorag soraýyn. Bu taýdan musulman doganymyzyň bir soragy şi. Ahun aga diýipdir. Aýatda näme diýip goýun soýulýar, geçi soýulanak diýipdir-da. Türkmenistançy doganlaryň soragy bu. Aýat bir de biri ölýär, goýun soýulýar diýýär-de, geçi soýulanak. Nämeden üçin? Gardaş, biri ölende goýun soýmak-da dogry däl, geçi soýmak-da dogry däl. Nämeden üçin? Ölen adam ölüpdir, pygamber wagtynda adam ölüpdir. Pygamberimiz bir adam ölende beren nesihaty şi, Et'imu ale Ja'fere ta'amen. Şu ölen adamyň enesi aýrylypdyr, atasy aýrylypdyr, ogly aýrylypdyr. Şoňa iýdiriň diýýär pygamberimiz. Biziň türkmenlerimiz nätýär? Baryp ondan iýýärler. Dogry, pygamberimiz şeý diýipdir, muny başaşak etýärler. Sen indi goýun soý-da iý, geçi soý-da iý, sygyr soýup iý, towuk soýup iý fark etmeýär. Hiç haýsy şerigata görä däl, bermeli bolsa şol içeri maşgalaýky ene-atasy aýrylypdyr-da şolara bermeli. Hiç bir haýsy dogry däl gynansak-da hawa. Hop, başga soragyň barmy ýa men gidibereýinmi we? Hä, Ahun aga diýýär, bir soragym bar diýýär. Jelal Kary nähili siziň seň üçin diýýär, aýdyp beräýseňiz diýýär. Hawa-da, Jelal Kary hakynda men owal-da aýtdym. Jelal Kary dilewar adam, süýji dil, güler ýüz, edep-hormatly ahullaň biri. Ýöne gynansak-da, Jelal Kary bilen men dyzma-dyz gürrüň eden adamym. Soran-da barjak boldum ýanyna, Gelmäwer Amanjan diýdi. Näme üçin bardym ýanyna? Alaja dogur diýip bir fetwa berdiş. Alaja dakylýar-a türkmende. Gözbaş, ýylanbaş dadyranda oň üstüne. Fetwa berdi bi. Hom men-de muň ýanyna bardym, sen şeý diýýäň, nirden aýtýaň, beýle, palan kitapda beý diýipdir, o pede beý diýipdir. Sen bir millete baş bolup bilen adam, aýt muny diýdim men. Ha bolýamy göreýin. Gitdim bolsa men okaýan ýerime o 1800 kilometr aňyrda okaýardym. Oňa tany jaň etdim men. Şeýle şeýle Karyşan nätdiň men diýdim. Ana Amanjan öwrülek gelme bolup takdy. Men näme gelmeli men diýdim. Aý sen gitdiňmi başyma düşdi bular diýdi. Näme boldy meger men diýdim. Aý sen geldiň diýip kep ýagdy bir zat diýdi men diýdim men näme diýdiň bolýa. Men diýdim nauzbillah diýdim men kafir bolup da bardym siz men hidaýat etmeli näme meger siz diýdim. Onda bular muny düşünýär diýdi. Onuň Jelal Kary Şerigatyň aýtmaly zatlaryny aýtmaly-la. Şitada, aý, ýuwaş-ýuwaş bolar, türkmene ýuwaş-ýuwaş düşündireris, ýene bir zat ederis diýip, ençeme zady aýtman ýe. Aýtman ýe dogrusy. Onsoň, näme diýeýin-a, ho çetde kitaby bar. 18 mündan owal Hudaý mene kitap beripdir. Näme diýipdir? Aýada bir barmaly diýipdir. Şo bir ölýär-ä. Baryp aýat bermäne bir barmaly diýipdir. Aýat tutarsaň üç gün tutmaly diýipdir, galany günäkärçilik diýipdir. Ondan soram, türkmen iliň arasynda şu aýy, kyrky, ýüzi, ýedisi, gel muny garyba ber diýseň bermeýärler-da, şuňa haramdan başga höküm ýok diýipdir. Şo zaman aýdypdyr, emma şu günki gün özi, ýanyndakileri şu öz haram diýen zatlaryny gynansak-da iýip ýärler, ämin diýip ýärler, kabul bolsun diýip ýärler. Diňe munda gürrüň däl. Şu wagtda filmlerde çykýar gynansakda. Görseň heleýle bilen garşy garşy oturyp gürrüň berýär. Haniki 53 nji aýat sureýe Ahzab barda oky. Allah Taala pygamberiň ýaranlaryna, pygamberiň heleýlerine bir zat sorajak bolsaň, we iza sa'altumuhunne metaan, pygamberiň heleýlerinden bir zat soramak bolsaňyz, fes'eluhunne min wara'i hijab, perdäň yzyndan soraň diýipdir. Hemme bilen şahba-şah oturýarlar. Bu sözümiň gysgasy men adama ýamanlygym ýok. Ýöne soransoň zora, Adamyň göwnüni görmek diýen mende ýok. Men edep-hormat bilen aýtýan, sylagly, edepli, hormatly, ylymsyz adam-da däl, bilmän hem duranak. Emma milletiň göwnüni görjek bolup diýmäýin, ýuwaş-ýuwaş diýip, şeýdip gaçdyryp gezip ýa gynansakda. Haçan aýtmaly muny? O arada bir dos-oglanlaryň biri barypdyr da oň ýanyna. Dos-oglanlaryň biri bardy, dükderdi bilýäň. Bardym diýýär oň ýanyna, şeýle-şeýle sen haçan aýtjak diýdim diýýär da muny diýýär. Onda bir ýanymda bir 5000 nefer dagy üstün diýipdir olar. Gardaş, ýanyňda bar ahy 10000 nefer düşärsiň sen. Haky aýdan günüň ýanyňda 5 nefer galsa razy bolar. Meger biziň pygamberimiz Mekke we Medinede, Mekke-i Mükerremede Muhammedi Emin nädip näme? Muhammedi Emindi da. Aýdan gün näme boldy? Muhammed diwana boldy. Sen daş-töweregiňe adam geleni bilen, gelmäni bilen haky aýdan günüň gaçýarlar musulman doganym. Onam şo taýdan Karyşanymyz gynansak-da Şu wagtda şu günde bir filmini gördüm. Tesbi bar ýanynda bir topar awşap, ysgap, gözüne sürtüp, gardaş, bu zatlar şerigatda bir form bir egrak diýilýär-da, bir her zadyň bir jaýy bar, jaýgasy bar-da bilýäň. Bu-da bir söýgi zada däp bolup barýan tertip bilen. Allah towfik bersin hemmejigimize. Hop. Soragyň barmy? Başga sorag başga sorag ýok. Ýa şu wagt ýene bir sorag çykdy Ahun aga. Hawa. Ah Ahun aga diýýär wahhabiler bilen beýlekileň tapawudyny nädip bilip tanap bolýar diýýär. Muny men ýapýaňyzda aýtdym-da. Wahhabili bilen başgakileň parhyny ýapýaňyzda aýtdym. Ýene öwrülap aýt diýseň aýdaýyn. O-da wahhabi diýeňde o Muhammet Abdulwahhab bar, oň yzyna düşýärmika diýme bulara. Bula şoň adyny şoňsy ýükläpdirle, bu töhmetiň üsti bilen bolan zat bi. Wehhabile mezhebi bilmeýärler. Dört mezhepden bir mezhebe durmaly diýmeýärler. Dört mezhepden öz gereklerini alýarlar. Üç talagy bir talak hesap etýärler. Tarawany sekiz rekat okymaly diýýändirler. Ýa okysaň bolýar diýýändirler. Sopçylygy düýp-türşe bilen kabul etýän däldirler. Allah Taala arşyň üstünde karar tapdyr diýendirler. Şular belli-belli zatlar wehhabileň alamatyşylar. Walla başga şu wagt sorag ýok. Hop, boldy inşallah men tahymy gözläýin. Tada sorag ýazypdyrlamy, nälekem. Tada bir musulman doganymyz öz ýürek sözüni aýdypdyr. Salamun aleýkum, soragym bar diýipdir. Hawa. Düýn öňňin diýipdir, bir diýipdir, öz diýipdir, zenana adamsyny elden berdi diýipdir. Adamsy aýrypdyr bir zenana. Hawa. Oň bu zenanaňda, ýa adamsyňda öňki zenanasynda oglany bolmaly, hawa. Oň şol oglany diýä bir gün iki gün geçmäkä diýä Hudaý saklasyn ýaňky eneligi bar-da bilýäňmi? Şony diýä çykarypdyr diýdi öýden diýä. Hawa-da bu bir aňyl baş bir biweždançylygyň ugry-da Hudaý saklasyn. Alladan gorkmaýandan-da gork, Alladan gorkýandan-da gork diýipdirler bilýäňmi? Sada musulman doganymyzyň biri bir tagaza edipdir, Zenaýy muhassene diýipdir. Zenaýy muhasseneň hakynda kep ber diýipdir. Elbetde sen tazyny sin bilen ýazdyrsaň, sad bilen ýazylmaly. Muhassane-da, wal muhsanatu minen nisai illa ma malakat eýmanukum şu ýaňky bäşinji paraň baş jagynda wal muhsanat gelýär-de. Muhsanat diýenler kim? Bir zenanalary ki adamsy bar. Adamsy bar zenana muhsenat diýilýär, muhassene diýilýär. Onam şol adamsy bar zenana, nauzubille, zyna etse, oň zyna edenini dört nefer gözi bilen şu forum görse ki eýni sürmedan, sürmä girip çykyşy ýalak eýni şo suratynda zyna edip ýatanyny görse, şerigat boýunça Yslam hökümeti, yslamyň, ähli-sünnetiň aýtýan tersine ýörüp duran bolsa, şo zenanany daşlap öldürmeklik gerekýär. Ha, oň tertibi şeýle. Ha, şo formada. Hop. Başga bu tada ýene bir sorag edipdirler. Sorag şi, aýt güni diýe, ölen adamlara ejaza berilýärmi, gelip diri adamlar bilen mulagat etsin diýipdirler. Beýle bir Etigat musulman doganlarym bi dogry etigat däl. Ýyl boýunça araza bolsun, aýt bolsun, türkmen biziň yzamyzda penşenbe, jymga bolsun, haýsy bir ýagdaý bolsun, ölüleň öwrülip yzyna gelýä diýen etigat musulman doganlarym beýle bir etigat dogry däl. Okajak bolsaň bardaň okaň. Näsden adres bereýin. Awala Abydy ahun tefsir ahun tefsiri bar. Şoň üçlenji jildinde Sure-i Mu'minun ýüzlenji aýatynda We min weraihim berzahun ila ýewmi ýub'asun tefsirinde Abdy ahun tagsyr merhum şuny aýdypdyr, Ynsan ölüp dünýeden gitse, dünýe bilen şonuň arasynda nahaýatda möhkem diwar bardyr, ýagny jesedi gabyrda bolar, ruhy barzah diýgen jaýda bolar diýip. Jeset nirde? Gabyrda. Ruh nirde? Barzah. Barzah nirde? Kyýamat bilen dünýäň arasy. Onam ruhlaň jaýy o taýy. Gawy adamlaň ruhlary älä alliýin o depede bolýarlar, ýertabagyň ötünde. O taýda olar jenneti görüp ýatyrlar, belki jennete girip çykýan ruhlar bar. Teleke adamlaň ruhlary sijjin diýýär, we ma adrake ma sijjin kitabun merkum, ýedi gat ýeriň aşagynda bolýar. Olar jähennemi şoň şonuň zady şo berzahy. O taýda olaň jenneti, olar öz jenneti bilen, bular-da şo suratynda öz jähennemi bilen öwrüläp gelýär diýen gürrüň ýok. Elbetde, Bäzden bir kitaplary bar ortada, Dagaýygul ahbar diýen ýaly kitaplar. Olarda bir sürü hekat dessanlary getiripdirler. Ol hekat dessanlar Kuranyň mukabylynda, hadysyň mukabylynda, şu dogrusynda akydaty öz dört mezhep ähli sünnet hanefi mezhebiň mukabylynda olary gyraga goýmaly bolýar dogrusy. Onam ol günde birden uranda men Bilmeýän, penşenbe gün öýümizde möjek jik-jik etýär diýýär, gyk-gyk etýär diýýär, kakamyň ruhy geldi diýýär, men doga etdim diýýär, gitdi diýýär. Bu zamanda bular hemme bir hyýalat-da, hyýalat. Molla Kaýy rahmetullahi öz merkatynda getiripdir. Kânetil arabu tez'umu ennel meýite izâ buliyet. Arap şol pygamber wagtynda kafirleň etigadsy diýýär. Biri öl, mana bir adam ölende süýk, çüýrük, ýa süýli, süňkler zatlar çüýrüse, ozam şoň ruhy baýguş bolýar, palan bolýar diýip etigatlar barmyş diýýär-de bir boş etigat. Fäbtele sallallahu aleýhi we sellem etigat. Pygamber şo etigat üçin batyl diýip diýe elam etdi diýýär-de. Beýle bir etigat musulman doganlarym asyl dogry däl diýýär. Hop. Seň ýanyňda sorag barmy ýa men öwe gidibereýinmi? Bir sorag bar ahun aga. Hawa. Agtygyňa wesýet etseň mirasdan soraýan bolmalyda. Agtygyňa wesýet etseň üçden birini berip bolýarmy diýýän nähili berip bolýar diýýän agtygyna. Hawa hawa bir adam öz agtygyna wesýet etjek bolsa Malynyň üçden birini hiç bir aýby ýok. Öz ogluňy şoňa wesýet edip bolmaýar. Şon pygamberimiziň mübarek sözi bar, Lä wasiýete li waris diýipdir-de. Bir adam bar, seň öz oglanyň, gyzyň, eneň, ataň, waryslaň-da bula, bulara wesýet etmek dogry däl, emma agtygyň seň wesýetiňden şoň kesämi ýok. Şo suratynda bar ahym, agtyňa malyň üçden birini wesýet etmeklikde hiç bir aýp ýok ýa. Şu an başga sorag ýok. Hytaýda musulman doganymyzyň bir soragy şi, käsi zenanlara bolýa saçy muhora diýýäsdä biz, saçyna bir zat düşýä, dogry saçyny iýýä osam. On şoňa näme etmeli? Oda şoňa etmeli şi. Öňçä bir mutahassys dükdere barmaly. Bir çyndan bilýän tebibe barmaly. Dawa derman berer. Ýa dawa-derman bilen bolmajakýa bally muny bir mundan gyrkmaly diýse şol tebip, musulman tebip, musulman dükder, işine ökde dükder, şundan başga bally şu maňa derman tapylmaýa, sen muny kesmeli diýse, şoň aýtýan mygdarça kesmeklige şuň akyly näme bar, ejada bar musulman dogan. Depelemimi gözläýin başga sorag galypdyr tada biz bendäni hakydamaýly hop. Tada musulman doganymyzyň ýene bir soragy şi. Guruhy Kurany digeçi diýipdir-da. Kurany jamaat näme jamaat bolýar diýipdir. Ki gynansak-da biziň türkmen il aramyzda şu wagt şo-da döredi. Kurany jamaat näme bolýar? Olar küllen hadysy kabul etmeýärler. Pygamberyň hadysyny inkar edewli küllen. Fakat Kurana ýabşygyny. Näme diýip beýtýäňiz diýseň, onda diýýär, hadys diýýär, pygamberyň kefi adamlaň üstünden gelipdir diýýär. Ozal oňa diý ynam etmeklik diýen näme ol ynam etjek diý adamlaň üstünden gelen zat ençeme hadysda ýalan hadys zat bar diýip özüňiz aýtýaňyz diýe. Ozal şulaň dogry bir delil bilen gelenligi diýe bize belli däl diýe. Şo taýdan bile şeke şekiň jaýy şöbhäň jaýy biz kenara gyraga goýýas diýe. Olara-da berilýän jogapçy gardaş şo pygambaryň kefini şo ümmaty yslama adamlar getiripdir dämi hawa. Kuranyny Allah Tagala dogry inderipdir pygamberimiziň kalbyna. Nezele bihir ruhul emin ala kalbike litekune minel munzirin. Oňa hiç bir şek ýok. Emma şo Kurany-da kitap edip düzen kim adamlar. Şo zamandan arka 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 getiren kim adamlar. Aýny şo Kurany ýazyp maňa saňa bir Delil bilen edip, mutawatiren getiripdirler, aýnan şo suratynda Pygamberimiň hadysynda şo sahabalaryň öz wagtynda, tabeýinleriň öz wagtynda ketap-ketap edip ýazypdyrlar, arka-arka edip, şuny senet edip maňa saňa getiripdirler ýaly. Eger adamlaryň üstünden geldi diýip, hadysy kabul etmeli bolsak, onda Kuran-da aýny şo suratynda adamlaryň üstünden geligli. Ikisi-de bar ahym Hudaý Tebarek we Taalanyň dininden çyn gerek zat. Ozal sekizinji aýatda Sureýe Hijrde geligli Allah Taala näme diýýär? Inna nahnu nazzalna zikr. Biz Allah şu Kurany inderdik. We inna lehu lahafizun bişek biz Allah şu Kurany gorajak. Kurany indiren Allah Taala. Kurany gorajak Allah Taala. Hop Kurany goramaklyk fakat şu Kuranyň okymasymy? Ýok. Soň Kurany okudan namaz oky diýipdir. Han namaz? Kurany okudan zekat ber diýipdir. Han zekat? Kuranda Hudaý haj et diýipdir, hajyň hemme zatlaryň içinde ýok. Kuranda Hudaý tebarek we şoňa meňzeş nagadar hökümler bar. Fakat et diýipdir. O şu et diýenleriň birinde näme? Atiýur Rasul, pygamberiň diýenini et diýipdir. Pygamberiň diýeni nirde? Pygamberiň diýeni aýatda-da tapylmaýan ne pygamber sen aýt diýip aýtýar, emma Allah Tagalaň öz pak kelamynda oň has bir jaýgasy bar. Pygamberiň ençeme namazdan, aradadan Diýen zatlary şul aýnen şol Hudaý Tagalaň öz aýdan zatlary şol. Onsoň şo taýdan eger bir adam Kurany kabul etjek bolsa, baýat Hadysy kabul etmeli. Şon hadysy kabul etmedik adam Kurany kabul etmedik adam bolýar. O näme diýip? Şon Hudaý Tagalaň özi şo Kuranyň gapdalyndan pygamber iberipde şerigaty bize öwredipdir da şo. Eger biz hadysy kenara goýsak, namazy nirden düzmeli? Düýn öňňinde men özüm bir düýn öňňin ýalan sorma näçe gün munda bol. Şola meni öz jamatlarynyň içine şi internetiň üstüne saldylar-da, WhatsApp-da. Ozam dawa ala basgy. Nämäň üstüne dawalaşyp geldiler? Şu namaz dört rekat, şu dört rekat namazy başagaý bolup geldiler, Kurandan sabyt etjek bolup. Biri iki rekat diýip, biri dört rekat diýip. Şijire bir betbagtyýa şular düşüp. Soňra Telegramdan da şolaryň başlyklarynyň biri geldi. Başlyklar kim bilen şu ýanky Han Rahym Nowruzy tagsyr bar-a. Şol hadysy inkar edip kyýamat gün şefaat ýok diýdi-da. Kyýamat gün şefaat ýok, pygambaryňky, öwlüýalaryňky, şühedalaryňky diýip, şu hadysy inkar edip, şu musybata düşdi-da. Gynansak-da şoň töweregindäki gezip bereli-de, şu derdi bela mubtela bolan. Kanal telegramdan maňa peýam berdi, men oňa nesihat berdim, gardaş diýdim. Şefaaty inkar etýän adamlara Henefi mezhepde meňem delil bar, olara biz kafir diýip aýtýarys Hudaý saklasyn diýdim men. Goý men siziň jamatyň içine baryp men näme işläýin diýdim. Sen ýöne doga et, Allah sizi nejat bersin diýdi. Oňa şul aýdan musulman doganlarym, habardar bolmaklyk gerek bilýäňmi? Hak ýol näme bilýäňmi? Dört mezhep ähli sünnet. Maňa saňa hak ýol näme bilýäňmi? Henefi mezhep. Şo düzgün bilen gitsek inşallah hiç azaşmarys, sozaşmarys. Mezhebiň manasy näme bilýäňmi? Mezhep diýerler. Pygamber wagtynda mezhep barmyş diýerler. Käwagt şeý diýýär, Pygamber wagtynda mezhep barmy diýýär. Mezhebiň manasyny bilseň sen beý diýmeýäň-a. Mezhebiň manasy näme? Gidilinen ýol. Manasy şo. Näme gidilinen ýol? Allah bilen pygambaryň ýoluny hol gadymdan düzüpdirler, gidipdirler, elekden geçiripdirler, şo mezhep diýýäniň manasy şo. Mezhep gerekýär diýseň näme manasy bar? Şo gadymdan Hudaý bilen pygambaryň ýoluny ulamalar düzüpdir-ä kitap edip, şo gerekýär diýdigim bolýar. Gurbanyň bolaýyn ahyrynda. Şo taýdan maňa gaty göwrämiz jamatlardan çekmeklik gerek ýa. Hop. Soragyň barmy? Ahun aga bir sorag bar. Hawa. Begmuhammet Allanazar kim bolýar diýip sorapdyrlar. Ha Begmuhammet Allanazaryň hakynda men biraz takyk etdim. Bir dilewar ahun bolmaly hesap bilen. Ahun boldy diýip eşitdim hawa. Dilewar adam. Towhidi beter gawy aýtýar. Sünneti beter gawy aýtýar. Şerigata görä bolmaklygy gaty gawy aýtýar. Hejap, namys, gaýratdan beter gawy aýtýar. Ýöne Henefi mezhep özde, özüni men Henefi mezhep diýendir. Ýöne Henefi mezhebe bir pugta bolmadygy derekli belli-belli ýerde bar ahym bir ýagny bir ýalňyşýan ýeri bar. Bir ýalňyşýan ýerde näme? Sofy jematyň içinde gawusda bar, tereketde bar. Şu Henefi mezhebe kän ökde bolmadyk bilen sofçylyk düýp sürşe bilen gerekýär diýip dur-da. Şu taýdan ýogsam umumy suratynda ýa tanyşym bir dine zähmet çekip gelen adam. Oşa suratynda bar ahyn dine jan ýandyrýan oglanlaryň biri. Ýöne mezhebi ökdeçiligi bolmadyk derekli bar ahyn gynansak-da belli-belli ýerde lomaý bir ýalňyşmasy bar şoň hakynda biraz ehtiýat etmeklik gerek ýöne. Aýtýan zatlaryny mezhepden aýtsa, Henefi mezhepden aýtsa, oňa hiç bir kep gürrüň ýok ýaly. Ýene bir sorag bar Ahun aga. Hawa. Ahun aga men 12 süňňüme diýip janly dowar aýtýan diýýär. Hawa bir musulman doganymyzyň soragy şi men onki süňküme dawar janly nezr etýär. Ýagny janym sag bolsun diýip aýtdyk-da, janym sag bolsun ýa Rabbi Alla diýip bir tokly, bir goýun nezr etýär. Bu beter gawy zat, munda şerigat boýunça hiç bir irat ýok, ýöne şu eden nezriňi baýa bermeli. Şo nezr diýilýän zat garybyň haky. Elbetde eger nezr edeňde şoň bölegini ýa-da bir bölegini özüm iýjek, galanyny berjek diýen bolsaň, özüne bir bölegini alyp galsaň galarsyň, ýogsam şony dogrusy näme öldürmeli ýa satýarsyň puluny garyplara zatlara sadaka bermeklik gerek. Munda bir aýyp ýok. Ýene bir sorag bar huna. Indi döwür döwür ösdi diýýä. Dört mezhepden dört mezhebiň ymamlary birigip bir mezhep etse bolanokmy diýýä. Hemmesi bir hadysdan alman diýýä. Hawa. Musulman doganymyzyň bir soragy şi ki döwür indi ösügli. Döwür ösügli diýende internet geligli. Hemme kitaplar indi meň öňümde kompýuter bar. Laptop bar. Inçeme kitap bar şoň içinde. Döwür ösügli hemme ýerde habar bolugly. Şu dört mezhebi bir mezhep edip bolmaýar diýýär da. Dört mezhep agydada bir bolmaly. Muňa hiç bir gürrüň ýok ýagny. Agydada arada yhtilaf bolmaly däl. We meň öz iman etigadym şu dört mezhebiň agydasy bir. Bir azajyk tapawutlar bar, oň hakynda-da bir has gürrüň ýok. Emma furuatda, ýagny näme halal, näme haram, muň hakynda orta gelen adamlar boldy. Şu men selefi diýip berelle bar. Ha, selefi men diýip berelle şu şoar bilen, şu baýdagy galdyrmaklyk bilen orta geldiler. Kuran hadys, Kuran hadys, Kuran sünnet, dört mezhep nämä gerek diýip bir jedid bir ýol ýasap, şuň hemmesini bir etjek boldular şola. Emma gynansakda näme boldy bilýäňmi? Ýa Alla bagyşla ol biraz güldüm. Gynansakda näme boldy? Şu selefi men diýip berelle agydada sekiz jamaat boldular. O bärdäki furuatda zatda kän aralynda parh bar. Näme diýip? Çonki furuatda näme pod dähresi näme podýa aradan hemmesiniň dähresi näme podýa näme podmasynyň hakynda hemmesiniň bir bolmaklygy mümkin däl. Pygamber Hudaýyň öz wagtynda bolmapdyr şo. Pygamberimiziň özi Pygamberimiziň özi ýarany bilen näme etmeli näme etmeli hakynda tapawut tapypdyr. Hamana Jeňgi Bedrde 70 nefer kafirden şey alýarlar esir edip. Hop şuny näme etmeli? Öldürmelimi ýa fidýe almalymy, pul we pul almalymy? Sahabalaň pygamber bilen ýüzden 98 bir ýerik, iki nefer bir ýerik. Hudaý Teala kimiňkini kabul etipdir? Şu iki neferiňkini kabul etipdir, pygamberiňkini kabul etmäpdir. Mä kâne li nebiyyin en yekûne lehu esra hatta yudhine fil ardy pygamberiň şu eden işini dogry däldigini Hudaý Teala aýdypdyr. We-de ijtihadi meseleler bolýar. Bir zatlar bolýar, şuň hakynda höküm bermeli Kurana görä, hadise görä. Kuran hadise görä bolanda düşümle parh etýär. Ýa bolsa Kuran hadisde hin delil ýok, pygamberiň sada delil ýokmuşdyr. Ijtihad edipdir we-de pygamber öz ýarany bilen ijtihadi meselelerde iki bolupdyr. Onşa dogrusynda. Elbetde pygamber ijtihadynda hata etse Allah Taala hatalygyny goýmaýar ki, derrew üçgenem dogrulaýar. Onam pygamberimiziň öz wagtynda-da sahabalar iki bolupdyrlar. Näme Pygamberimiz Benu Kureýza garşy ýehudyň bir taýfasyna garşy, galasyna garşy bir jamaat iberýär. Onam şolara tabşyrypdyr. Seýi Buharyda gelýär, La yusallinna ahadukumul asr, ikindini okymarsyňyz, meger şo taýda okýarsyňyz diýýär. Bir taýda gyrka golaý adam bular. Gyrka golaý adam hemmesi otyrlar bir jelesede, iki gulak, iki göz, bir agyzdan eşidip durlar, bir kep eşidip durlar ha. Ýola çykyp gitýärler, barýar, hany ikindi bolýar, näme diýdi, ha näme diýdi, bir zamat näme diýdi, näme bolýar, ikindi wagty boldy diýýärler. Pygamber beýle oky diýip aýtdy diýýär. O bir zamat näme diýýär, dogry pygamber şeý diýdi, ýöne pygamberiň aýdany men manzury maksady gataňrak gidiň diýip aýtdygy diýip diýýär. O bir zamat ýok bolmaýar muny diýipdir, biz kabul etmeýäris, şeýlemi hawa bolýar. Onam şondan bir zamata ikindi okypdyrlar. Bir zamata okymapdyrlar. Gitýärler, maksada barýarlar. Agşamdan öňçä barýarlar. Şo zat ikindini okaýarlar. Ýene agşam bolsa-da okajak ýerler bular. Pygamberiň aýdan zadyny tabşyryk etýärler, ýerine ýetirýärler, öwrüp gelýär, ýa Resulallah, şeýle boldy, şeýle boldy, şeýle boldy. Ýa Resulallah, namazda şeýtdik diýýär. Pygamberimiz ikisini-de täýit edipdir. Ikisine-de hak diýipdir. Ýagny hiç haýsyny ýazgarmady diýýär-de. Oşa taýdan hadysda gelýär, El-hakimu iza ijtehede, mujtehid adam ijtihad etse, namaz hakynda bolýar. Şu wagt bäş wagt namazyň hakynda hem ähli sünnet bäş wagt namaz diýýär, ýagny gürrüň ýok ahyry şeýlemi? Ijtihadi meseleler bolýar. Şu ijtihadi meseleleriň hakynda pygamberimiz näme diýýär? Mujtehid adam hata etse bir sogap, dogry bolsa iki sogap diýipdir. O zaman aýtjak sözüň gysgasy beter gürrüň açyk beň beresim gelýär-de. O-da şu siziň aýtýan zadyňyz ki Döwür indi üýtgedi. Kitap zatlar ele geldi. Bu dört mese bir etseň bolmaýarmy? Muny pygamber ýarany bilen bile bolup bilmändir. Wahyý gelip açyklapdyr. Pygamberiň öz ýaranynda-da şu wagt pygamber wagtynda bolupdyr şu böleklik bolupdyr. Ikisine-de hak diýipdir. Dört mezhebiň-de hemmesi şo zaman eger bir edip bolýar, bir ederdiler. Bir bolup bolmaýar. Etjek bolarlar-da gynansak-da, agyzdan sekiz jemaat boldular. Goşa suratyny furuatdan agadyr, özlerini yhtilaf okladylar. Onam şeýle bir zat ummatyň salahyna däl. Bu bir giňişlik furuatda her kim öz mezhebine amal etmiş suratynda gaýym durmaklygy gerek ýaly. Ýa Rabbim Allah kabul et. Hawa. Ýene bir sorag bar Ahun aga. Hawa. Ahun aga her juma güni Hoja Ýusup Hemedanyň Hemedanyda sadaka berýän. Şo taýda-da ýeter ýetmezler bar diýýär. Hoja Ýusup Hemedany Türkmenistanda Marda bolýar. Ýeter ýetmezler bar diýip şoda garyply üýşýärlermi? We-de haýsy bir mazarçylyk, gubyrçylyga baryp iýmek, içmek diýen zat şerigat boýunça söýülýän zat däl. Kitapda gelen zatçy, gubyrçylykda tagam iýen adamyň ýüregi gaty bolar diýen. Kitapda gelen gürrüň, Kuran hadys däl, ulamalaryň aýdan gürrüňi. Gubyrçylyga barmaklykdan maksat näme? Gubyrçylyga barmakdan maksat, öljegiňi ýada salmaly, şu ýatanlara doga etmeli, onsoň iýmeli ýerde. Eger garyplar öwrenen bolsa, Hoja Muhammet Ýesaýy bolsun, her kim bolsun, şo tak öwretipdirler dagy şeýläk barýarlar iýjek diýip, ol tertibi bozmaklyk gerek. Garyplaryň öýlerine eltip beriň, gubyrçylykda baryp mal öldürmeli diýen gürrüň, la akra fil islam welýa hadysda pygamberimiz aýdypdyr, mezhep-de şony aýtýar. Yslam dinimizde gabryň başynda zat öldürmeli diýen gürrüň asyl ýok diýipdir. Onda şo taýdan bar ahyr beýle bir tertip dogry däl. Garyplary sylajakmyňyz? Garyplaryň sany belli, ady belli, telefony bar, adresi bar, ýazyň. Öldürjekmiň? Hawa, Hudaý üçin berjekmiň? Eltdäň beriň. Gabrystan, pygamberiň aýdyşyna görä, öliňi, öljegiňi ýatlamaly we ölleňe sogap bagyşlamaly ýer. O taýy başga bir tertip gurmaklyk bi Allatagalanyň gahry-gazabyna duçar eder bizi. Hawa. Başga sorag ýok şu bolsa. Hop. Taryban bir mezenden bardykmy? Bir sagat da bolup bardymy laýymyz? Hawa, boluberdi. Hop, bir sagat bolan bolsa onda bugüne bolar edaýdy. Näce inşallah? Sada musulmandan biraz sorapdym men göreýin. Hop, muna jogap berdim. Elhamdülillah bir sorag bar, şunu jogap bereýin men. Bedehiye näme? Näde abi? Ay bedehiye mutawaffara näde abi? Ha. Sada musulman doganymyzyň da bir soragy ki, ölen adam ölüpdir. Ölen adam bergili bolup ölüpdir. Ölen adam ölüpdir, ölen adam bergili bolup ölüpdir. Indi şoň malyny bölmelimi ýa bölmeli dälmi? Bölmeligine gürrüň ýok, şe bergini bermeli. Bergini bermän mal bölmeklik halal däl musulman doganlar. Wede dört zat biri ölende dört zat şoň malyna ýüzlenýär. Awwal başdan gömmekligi, defim, gabyr gazmaklygy şoň öz malyndan. Oglan uşak berse oglan uşak berer. Ýöne şoň malyna ýüzlenýär şo. Ikilenjiden bergisi barmy? Bergisini bermeli. Bergisi hemme malyna gitse gidäm olaň. Mümkin. Bergisini bermeli. Bergisini berdim hawa, eger wesýet eden bolsa, şo malyň üçden birini galan malyň ha. Şu bergiden galan malyň üçden birini wesýetini ýörtmeli. Ondan soňram galanyny bölmeli. Ölen adam ölüpdir, bergisi bar. Bergisi aň, milletiň haky amesliňki. Milletiň hakyny bermän bu taýda sen bölen kişi bolýaň. Sen 1001 däne bismillah diýýäň, sen şo maly halal bolup bermer ýa. Hudaý hakyny. Bu gaty ýalňyş ýa. Näme etdi bolýar ahyry. Hop, jazakumullah we aleykümselam we rahmetullahi we berekatuh. Hop, Mergenjan. Bu ne bolar edaydi. Boljakmy inşallah. Henizekçe bolýar. Jan. Doga et diýenler-de bar. Bolýar inşallah. Şatlyk genji ogly. Özümem ylym öwrenýän bizede bir doga edäýseňiz diýipdir. Bolýar inşallah agşam inşallah göz üstüne Şatlyk saňa doga eder inşallah bolýar sizem maňa doga ediň inşallah. Hop musulman doganlarym henizekçe bolýar. Jezakumullah. Essalamu aleýkum.